Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap. Size arzu etjek. Menen utlap. Bir sebet şokolat, bir sebet gülkü, bir uly sebetde baýt bolsun ilki. Bir sebet jan sağlyk, bir sebedem gül, ziyan etmez bolsa, bir sebedem pul. Sanasam sebetleň aýyda gutarmaz. Olar köp bolsa da hiç kim götürmez. Sen olaň içinden geregiň alay, gerek däl diýeni inni kä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun.